Türkmenistanyň durly künjeklerinde barha köp lukman käbiri juda agyr halda tasdiklanan COVID-19 ýagdaýlary bilen keselhanalara ýerleşdirilýär. Mary welaýatynda koronavirus alamatly ýüz tutýan ýataglaryň köpelmegi netijesinde ikinji hastahana karantina ýapyldy. Türkmen häkimetleri entegem ýurtda resmi ýagdaýda koronavirusyň ýeke ýagdaýynyň hem hasaby alynmandygyny öňe sürýärler. Sol bir wagtda girdilen çäklendirmeleriň möhletini uzalýarlar. Türkmen awadyň köpürli hastahanasynda koronavirus ýataglaryny gözegçiligi edýän saglyk işgärleriniň arasyndan soňky günleriň dowamında azyndan 15 adamda, sol sanda lukmanlarda, sepagat uýurlarynda we laborantlarda koronavirus ýüze çykaryldy. Koronavirus bilen kesellenleriň arasynda köpürli hastahananyň orunbasary, saglyk öýüniň işgärleri hem bar. Olara hastahananyň öýkün bölüminde bejergi berilýär diýip Türkmen awadyň köpürli hastahanasynyň işgärleriniň biri Habar Şemide gurrun berdi. Marada hem 60 ýaşlaryndaky bir lukmanda koronavirus tasdiklanyp, ol ýokunç keseller hastahanasyna ýerleşdirildi. Lukmanyň gyzygyny galyp demi gelmär başlady. Testiň netijesinde ondan koronavirus tapyldy we ol keselhanaga ýerleşdirildi. Onuň başga agzalaryny hem testden geçirdiler. Olarda virus ýüze çykarylmady. Onda da olaryň öýünden çykman karantinda oturmak tawsyryldy. Olaryň öýüniň töweregi her gün dezinfeksiýa edilýär diýip ýagdaýlardan habarly ýaşaýjy Azatlyň Mardaky habarçysyna gurrun berdi. Azatly kopsuzlyk aladylar sebäpli anyk adam we yer atlaryny äsgär etmekden saklanýar. Bellemeli ýeri Azatlyk radiosy ýurdun durly künjeklerinde adat raýatları bilen bir hatarda lukmanlaryň hem köpçülikli ýagdaýda COVID-19 alamatlary bilen keselhanalary ýerleşdirilýändigi barada ýygyderli habar berip gelýär. Lukmanlar hökümetin gerekli goruk teristleri bilen üpçün etmeýändigini, tersine yüz maskalaryny hem öz hasaplaryna satyn almagy mejbur etdirýändigini aýdyp, munyň netijesinde saglyk işgärlerinden hem aňsatlyk bilen virusy ýolugýandyklaryny gurrun berýärler. Bular barada Türkmenistanyň saglyk goraýyş we derman senaty ministrliginden şeýle-de onuň degişli edarlaryndan maglumat almak tinçliklary häzirlikçe netije bermedi. Bu ağırlıkda marada COVID-19 alamatly ýüz tutýan hastalaryň akymyna düz gelip bilmeýän welaýatyň ýene bir ýokunç keseller hastahanasy karantina ýapyldy. Ýa-da şu hepdeniň başynda Mary şäheriniň ýokunç keseller hastahanasy karantina ýapylyp, koronavirus alamatly hastalary Sakarçaganyň degişli keselhanasyna ýollap başlapdylar. Emma ýasaglary kabul etmek mümkinçilikleriniň çäklenmegi bilen bu hastahana hem karantina ýapyldy. Indi COVID-19 alamatly ýasaglar Murgap etrabynyň ýokunç keseller hastahanasy ugradylýar. Türkmenistanda koronavirusy täze ýolugýanlar ondan hilak bolýanlar barada barha köpelýän maglumatlara garamazdan Türkmen häkimetleri ýurtda virusyň bardygyny resmi derejede ikrar etmeýärler, tersine ondan azatdygyny öňe sürýärler. Muňa garamazdan Türkmen hökümeti ozal girdilen çäklendirmeleriň möhletini uzaltdy. Ýarym resmi Türkmen internet neşirleriniň maglumatyna görä, ýurtda mesjidler 2021-nji ýylyň 1-nji ýanwaryna çelini ýapyk saklanar. Ýatlatsak mesjidler öňüne alys çäherleri üçin diýen düşündürüş bilen 13-nji iýulda ýapylypdy. Sol bir wagtda mesjidlerde 5 wagtyna azanyň okuljakdygy bellenilýär. Mundan başga da ýurtda sowda jemgyýetçilik iýmit merkezlerine girdilen çäklendirmeler geljek ýylyň başyna çelini uzolduruldy. Ozolky çäklendirmeleriň möhleti 1-nji dekabrda tamamlanmalydy. Mundan öň Türkmen häkimetleri ýurtdaky içerki hereket çäklendirmeleriniň hem geljek ýylyň 1-nji ýanwaryna çelini uzoldurulýandygyny ma'lum edipdiler. Türkmen häkimetleri bu çäklendirmeleri günümel koronavirus pandemiýasy bilen baglanşdyrman, bularyň ýokunç keselleriň öňüne alys çäherleriniň çäginde geçirilýändigini aýdarlar. Galy bersede şu günler Aşgabatda polisiýa maska rejimine gözegçiligi hasda güçlendirdi. Azatlyň paýtagtdaky habarçysy her çatyrykda polisiýa işgäriniň gözegçilik edýändigini, ozal aýal gyzlara dözmezçilik edilen bolsa, indi olary hem berk daraşylýandygyny gurrun berdi. Türkmenistanda polisiýa işgärlerine maskasızlary ýüze çykaryp, olara jerime ýazmak boýunça gündelik plan berilýär. Ýurtdaky ykdysady şertleriň agyrlaşmagy, pandemiýa çäklendirmeleri arasynda işini ýitirýänleriň köpelmegi bilen büdjet edaralaryny işleýän aýal gyzlaryň arasynda iş berji edaralaryň weripeli erkekler tarapyndan islenmeýän jynsy gatnaşyga mejbur edilýän goraksuz zenanlaryň sany artýar diýip Azatlygyň Lewapdaky habarçysy habar berýär. Köytennak etrabynyň dostluk şäherçesinde ýaşaýan Aynur atly tanşyn öz owalaryndaky 3-nji çağalar wagyny işleýär.
ol özleriniň mektebe çenli ýaşly çağalar idarasyny tämizleýiji, aşpez, eneke bolup işleýän denanlaryň bir näçesiniň hojalyk bölüminiň müdiri tarapyndan ençemegedek jynsy zorlugy sezebar bolanlygyny, emma olaryň hiç ýere arz şikayet edip bilmänliklerini gurrun bertip habarça etdi. Habarçynyň sözlerine görä büdjet edaralarynyňky wezipeli erkekler esasan ýokarda tanış bilişiýa täsirli, tanalýan howsary ýok. Şol wagtda da maskalasyny bir özi işläp tutuş maskalany ekleýän, işini ýitirmekden gaty gorkýan aýallary nysana alýarlar. Öz wezipesinden jynsy islegini kanagatlandyrmak üçin peýdalanýan müdirler ýa ornwasarlar nirede mätäz aýallary nysana alýar we esasan olaryň işlerini ýitirmekden, il içinde biýary bolmakdan gorkup arz etmekden saklanmagyna bil baglaýarlar diýip habarça etdi. Azatlyk bilen anonimlik şertinde gurlaşan denanlar hem bu ýagdaýy tasdik etdi. Olaryň sözlerine görä aýallar öz ykdysady mätäçliklerde ýararly zorlugyň pidasy bolýar we il içinde biýary bolmagylygy üçin dymmagy saýlap alýar. Ýöne zorlugy duçar bolan aýallaryň käbiri öz başdan geçiren tejribeleri esasynda işdeş ýoldaşlarynyň düşen ýa düşüp biljek ýagdaýyny düşünýär ýa-da çydaman bili işleýän zorasyna ýa ýakyn tansyna içinde ökýär. Bundan başga uğrun tapıp bir ýagdaý hukuk goraýjy edaralara, şol sanyny Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň wekillerine hem duýdurýanlar bolýar. Emma olar Sowet döwrüne hem bolşýaly bu mesele göz ýumýarlar diýip habarçy jynsy zorlugyň umuman jemgyýetde öňden bilinýän meseledigini, ýöne soňky ýyllarda has köpelenigini hem sözüne goşdy. Habarçy bilen gurlaşan yerli ýaşaýjylaryň hasaplamalarına görä, Lewapda büdjet edaralaryny işleýän aýal gyzlaryň tas 90 ýaş göterimi ol ýa-da beýleki ýagdaýda islenmeýän jynsy gatnaşyga mejbur edilmek howpy bilen ýüzbeýiz bolýar. Şeýle ýagdaý bilen ýüzbeýiz bolan aýal gyzlary Farapda hem köp gördüm diýip habarça etdi. Yerli synçylar soňky ýyllarda büdjet edaralarynyň ýolbaşy işgärlerini işden kowmak gaýwatynyň diňe aýallar üçin näl, erkekler üçin hem ölüm howpy bir daha öwürlenýäni, taşyndan görmäge salihatly erkekleriň hem başlyklar diýse olaryň islenlik möhümini gaşytman bitirýänligini aýdýarlar. Olar bu ýagdaýy ýaşaýjylaryň jemgyýetde alternatiwany ýa-da başga çykalgany görmeýänlikler bilen düşünýärler. Hawa öýlerini ýeketek girdezi getirýän we işinden kowulmalygy üçin çäresizlikden ýolbaşçylaryň düşegine girýän aýallar köp diýip azatlygyň ýene bir lewaply töhbetde aýtdy. Çağalar waglaryny mekteplerde, hatda keselhanalarda hem päliýaman müdirler, direktorlar köpeldi. Bu hili ejide ganyma adamlaryň edýän hapy işlerinden etraplaryň Milli Howpsuzlyk, polisiýa işgärleri hem habarly. Emma çäre görmeýärler diýip ol sözüniň üstüne getirdi. Türkmenistanyň aýal gyzlaryň iş berji erkekler, wezipeli ýa täsirli adamlar tarapyndan islenmeýän jynsy gatnaşyga mejbur edilmek bilen bagly agyr ýagdaýlar barada ilki Sowet ýyllaryna çap edilen käbir çeper eserlerde 1941-45-njy ýyllaryň uruş sebäpli dören kynçylyklar bilen bagly diňe şol döwrüň problemasy hökmünde söz açyldy. Şahir Allaýar Çüreýewiň 1990-njy ýyllarda ýazan ýatlamalarına bolsa, Paýta meýdanyna baryp gödüne ýaran aýaly maşinli gezmäge gidýän syýasy işgär barada makala ýazan jurnaliste görülen çäre barada gurrun berildi. Şahir Anna Sultan Kekilowanyň 1970-nji ýyllarda Moskwa Sowet hökümetiniň ýolbaşçylaryna arda ýazyp respublikada aýallaryň düşýän agyr ýagdaýlaryna öňsü çekmegi türkmen denanlarynyň islenmeýän jynsy gatnaşykda ulanylmagynyň ýokary derejelerde hem dowam edýänligini görkezdi. Şahirin gyrna gatly goşgusyny dar kabinetlerdäki semiz janaplaryň, denanlaryň iň oňat arzularyny baskylap, olary gyrnakly bilen baha kesýänligi aýdylýar. Anna Sultan Kekilowa bu meseleni gowganyny üçin ruhsat sahana ýerleşdirildi 1983-nji ýylda şol ýerde aradan çykdy. Şondan bäri aýallaryň jynsy zorlugy sezebar edilmegi Türkmenistanyny köplenç gowgulmaýan tema bolup galýar.
Lewapda häkimetler Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agzalarynyň saýlawlaryna taýýarlyk ýygnaklaryna girişýär. Ýygnaklarda çykyş edýän häkimet wekilleri saýlaw resmiýlerini saýlawlarda surat alýan adamlary tutmak, ýerli saýlaw toporlarynyň agzalaryny netijeleri barada dilýarmazlyk ýaly tawşyryklary berýärler. Duşuşuklara gatnaşyjylar şeýle tawşyryklaryň saýlawlara kölege salýanyny aýdýarlar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy habar berýär. Halk maslahatynyň sentýabrda geçirilen soňky mejlisinde täze döredilen Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agzalarynyň saýlawlaryny 2021-nji ýylyň mart aýynyň soňky ýekşenbesinde geçirmek kararlaşdyryldy. Azatlyk radiosynyň habarçysy Lewapda bu saýlawlara taýýarlyk işleriniň bagdalanyny habar berýär. Onuň maglumatlaryna görä 30-njy noýabrda Faraw etrawyna merkezi saýlaw toporunyň ýerli agzalary muallimler, arçynlyk işgärleri, kitapxanaçylar, beýleki etraplaryň saýlaw toporunyň agzalary, vilayet saýlaw toporunyň ýolbaşçylary, häkimlik işgärleri hemde Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri saýlawa taýýarlyk ýygnagyny geçirdi. Ýygnaga gatnaşyjylaryň sözlerine görä häkimetler ýerli saýlaw resmiýlerini netijeleri barada asla dilýarmazlygy, saýlaw wagty telefonyna surat alýan adamlardan hüşgär bolmaga çagyrypdyrlar. Esasy iş barada kelam agyz söz aýdylmady. Oňa direkt saýlaw wagtyna telefonyna surat alýan adamlary gören badyňy olary saýlaw uçaşdygyna mahkama ýa-da polisiýa işgärlerine tapşyrmak bu meselede hüşgär bolmak barada çagyryş edildi diýip ýygnakdan habarly bir ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Onuň sözlerine görä häkimetler ýerli saýlaw resmiýlerinden netijeler barada çykyş etmezligi talap etdi. Saýlaw toporunyň agzalaryna netijeleriň döwlet sırrı derejesinde digin aýtdylar we olar barada dil ýarmazlygy tapşyrdylar. Eger gep söz bolsa olam anyklansa, olaryň işlerinden kowuljokdygyny, gara sana we girdiljakdygyny duýdurdylar diýip habarçynyň söhbetdeşi gurrun berdi. Ýerli ýaşaýjylar şeýle tejribeleriň mundan ozalky saýlawlarda da ulanylýanyny aýdýarlar. Öňkü saýlawlarda hem bu praktikalar ulanyldy. Türkmenistanyň adalatly saýlawlary barada umyt etmek üçin entek has ýer diýip mundan ozal özüniň 3 saýlawa gatnaşanyny aýdýan 50 ýaşly magarif işgäri Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ýurtda hereket edýän häzirki halk maslahaty sentýabrda Türkmenistanyň baş kanunyna girdilýän soňky üýtgetmeleri we goşmaçylary tasdiklady. Olara laýyklykda ýurdun parlamenti 2 palataly ulgama geçirildi. Täze parlament Milli Geňeş adlandyryldy we halk maslahatynyň hemde mejlisten ibarat edildi. Şeýle soňky konstitusiýon üýtgetmeleri görä parlamentiň ýokary palatasyna halk maslahatyna her vilayetden we Aşgabatdan 8 jemi 48 agza saýlanar. Ýene 8 agza prezident tarapyndan bellener. Resmi metbuatyň habarlaryna görä Türkmenistanyň merkezi saýlaw toporu 28-nji noýabrda ýygnak geçirdi we halk maslahatynyň agzalarynyň saýlawlaryna taýýarlyk işlerini maslahat etdi. Topor 2021-nji ýylyň 2-nji ýanwaryna ýurtda saýlaw möhüminiň başlaýanlygyny oglan etdi. Halk maslahatynyň agzalarynyň saýlawy 28-nji martda geçiriler. Ýurdun kanun çykarjy ulgamyny üýtgetmek baradaky teklibi ilkinji gezek prezident Gurbanuly Berdimuhammedow 2018-nji ýylyň sentýabryna öňe sürdi. Tinçler parlamenti 2 palataly ulgama geçirip halk maslahatyny mejlis bilen birikdirmek teklibiniň ýurtda miras düşerlik uğruna atylan ädimini aýdýarlar. Täze üýtgetmelere görä eger prezident öz wezipesini ýerine ýetirip bilmese, onuň ygtyýarlyklary täze halk maslahatynyň başlygyna geçýär. Türkmenistanyň şu wagtda içinde geçirilen saýlawlaryň hiç gaýsyny günbatar saýlaw synçylary erkin we adalatly hasaplamady.